Mehman adamlar, siz yılların zehin bäsleşigli gepleşmeden 12-nji stanyna tomaşa diýäňiz, 12-nji stanynyň mehmanlary Bilbil Murat Öwedowler. Gepleşmeden birinji tapyryny başlaýas. Bilbil ilki bilen sowal size. Bilbil, ünsüriň iýleşmeden gelen tomaşaçylardan gelen sowal şeýler. Salam yıldızlarım, zehinler katışıcılar, ben Meryem Seydba. Benim size becik sorum. Türkmenistan'da neçe tane etraf var? Ne balacığın soruğuna dinlediğiniz Türkmenistan'da jemi neçe tane etraf var diýip sowal berdi. Men 4 tane variant jogap berdiler. Şolaryň haýdym bolsa bir dogry. A 35, B 49, C 55, D 64. Anyk bilemok mergen abi, ýene çaklap aýdaýmasam. Çaklap aýtmana o, menem anyk bilemok. 35 olaýmasam. 35 az dämi? 5 vilayet var, da mysal üçin Mardy. Marin boldy 35 da vardyr o tuğurma. Atdy ura. Hadi fazla 35 yok. Mari garagum. Mari garagum. Şonay bulaşdyrýar berýär. An geçýän kan onun sanany. Sen nime doglan ýeriň nire? Ýola Ýeriň aýogy. Ýola tön. Yo barby anyk bilemok, çaklaýan 35 olaýmasam. Şonu ýene şoň üçin ýani birinden sorady ýani. Gelip kömek alardym. Kimden sorajak? 35, 49, 55, 64. Ay. Sonra oturmay. Iň adam taýlaýan 35 min diýär. 35 mi kädiýän? B. Ýene bulaşdyrjak bolýan diýen. Yo, men bulaşdyrjak bolam, men kömek etjek Ya bolam. 35'ten kan olmaz. 35'den köp bolmam mümkin. 55 mi käýär? 59 diýdiňizmi ýa? 49, 55, 64. 64 bolmam mümkin. 64, onuň bat kän boldy. Ýaşa men 30 ýaşda galaýyn. 30 ýaşda galjakmyn. Beşinde sowal. Çaklamada ol. Ha, çaklama da. Anyk bilemem. Ay şona bilmedi diýip hiç kim Ha, sonra çeken diýecek. 30 ýaş olaýmady. Onda gelin jogabam dinleýär. Bizi dertleşiyoruz mihmanları. Türkmenistan'da jemi 49 tane etraf var. Wa tamamen Türkmenistan'da jemi 49 tane etraf var. Aslında 43 tane etraf var. Vilayetlarda. Ýöne şäherleriň etraflara bölünýän ýerler bar da. Şoň üçin onuň goşunda 49. Ýöne bu ýerde etraf hukukly şäherler gözüne tutulanok. Odal 50 da var mı kadar etraflar? Ýöne şäherlerde käwredi etraflaryň ýatyrylanma, birleşdirilenme, şonuň bilen birlikde jemi 49 etraf var.